Rus dilinäki satirik saýtlar şol sanly habar tüýtlü çeşmeler, onlarça Rus bloger öz döredijligini Türkmenistandan barha ýygjam ilham alyp başlady. Bu geçen Tomuz Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň HBO kanalyna John Oliver'in Comedy Central'da Trevor Noah'nyň satirik gepleşiklerini baş tema öwrülmeginiň ýa hassa güýçlenýär. Ýöne soňky ýygjamlaşan satirik çykyşlar hususan Panorama Nokot Pap adly habar tüýtlü satira saýtyna Türkmenistan we onuň prezidenti hakda çap edilen habar tüýtlü değişmeler görnüşinden hakykata gawat gelmese-de Türkmenistana we onuň liderine ünsü çekýär. Dünyada koronavirus dowlu dowam edýän wagty 17 fevralda bu saýt virusa ýolugan Almaz adly türkmen aty we onu prezident Berdimuhammedowyň bejerişi barada habar tüýtlü değişme ýaratdy. Beýleki bir habar tüýtlü değişmede 10 töwerew betniýetli hüjümçüni prezidentiň haly bilen urup howp serpikdiriş aýdylýar. Ýene bir maglumatda onuň programmaçylyk boýunça geçirilen milli çempionatda ýeňiji bolşy, beýleki maglumatlarda onuň Bitcoin'i esaslandyryşy hemde edebiýat boýunça Nobel bayrağından yüze vurmegi barada değişliýär. Habar tüýtü değişme saýtyndan ýene bir käbir söz başlar. Türkmenistan milli däp desturlary esaslanyp gyda ýurtlarynyň aýallaryň sumkalarda daşalmagyna ruhsat berilmegini soraýar. Türkmenistan liberallaşmagyň çäklerini aýallary tigir sürmegi gadagan etdi. Ýöne elbetde bu maglumatlar görnüşinden hakykata gawat gelmeýär. Türkmenistan Büyük Britaniýadan 10.000 tonu çäge satyn alýar. Lewapda ýaşy 40-dan aşan erkek işgärlerden çal taşly bolmak talap edilýär. Türkmenistanda gara we garamtyl renkli ulaglar gadagan edildi ýaly söz başlar bolyn. Habar tüýtü değişme saýtlaryna näl halkara habar çeşmelerini, şol sany olaryň käbiri BBC ýaly habar saýtlaryna Türkmenistan barada çykýan habarlaryň söz başlaryndandyr. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bolsa öz başyna bir dünýä. Hormatly arkadagymyz ulagy täzeden işläp düzdü. Sebäbi ol ýaşlykdan velosiped söküp düzýärdi. Hormatly arkadagymyz karate oýunçy 10-njy danyň eýesidir. Ol nişanany bir saparda mergenledi. Hormatly arkadagymyz nobatdaky kitabyny ýazyp tamamlady diýip prezidentiň ýazanlygy aýdylýan 52-nji ýa 53-nji kitap barada habarlary bermegi Türkmenistanyň synçylary göre hyýal bilen hakykaty saýgarmakda adamlary gümürtüklüge mejbur edýär. Ýurtda bolýan wakalaryň hemde olar barada habarlaryň synçylary göre patarraklygy ýurt barada halkara jemgyýetçiligini de hyýal bilen hakykatyň arasyndaky bulançoklugy sede war edýär. Çäjiň harpykdan saýlanmagyny kynlaşdyrýar. Halkara hukuk guramalary şol sanly Human Rights Watch Türkmen hökümetini adam hukuklaryny depelemekde tanqid edýär. Halkara hasabatlarda Türkmenistan söz azatlygy boýunça Demirgazyk Koreýa deňelýär. Ýöne Demirgazyk Koreýa diýileni köplere göre harby paratdan geçirilýän tanklar, solok yüzlü harby wasa adamlar we çal sakny adamlaryň gödüňünde janlanýar. Türkmenistan ýylynda bolsa köplere göre aýdym aýdýan, saz çalýan ýa-da DJ-lik edýän wagty hoş prezident gödüňünde janlanýar. Türkmenistanyň halkara jemgyýetçiligine dören keşfi Berdimuhammedowyň sahnadaky keşfi bilen berk baglanyşyklydyr. Hukuk guramalarynyň Türkmenistan barada hasabatlaryna näçe adamyň habarlydygy mälim näl ýöne Türkmenistan we onuň prezidenti barada efire giden değişli satira gepleşikler häzir eçenli diňe YouTube'da jemi 12 million töwerew tomoşaça ýetirilipdir. Bu san Türkmenistanyň ýylan sanynyň tas 3 hissesidir. Ingen goşagazy üçinçiligi hapaçylyk ýaşaýyş şertleriniň yaramazlygy, gullukdaşlar hem ofisiýerler tarapyndan kemsitmelere we para horluga size edilmegi harbylaryň öz sözlerine görä şu gün türkmen goşunundaky problemalaryň diňe käbirlerdir. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň maýor derejesindäki ofisiýer Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolup, mardaky harby bölümleriniň birindäki ýagdaý barada gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gulluk edýän bölüminde yaramaz azyk iň uly kynçylyklaryň biri bolup durýar. Oşunda ähli naharlary daýlanan etten bişirýärler, etkerleri, Braziliýadan getirilen doň et bilen naharlýarlar harby bölümleri şonuň bilen öpçün edýärler. Şol eti näde dogry saklaýan bolmaklary mümkin, onuň ýakymsaz ýygy uzakdan duýulýar. Bu etten etkerleri hem palaw hem çorba hem de makaronyň gapdalyndan boglap berýärler diýip habarçymyz ofisiýeriň aýdanlaryny gurrun berýär. Ofisiýeriň sözlerine görä etkerleri metke ýagy görmeýärler. Olara margarinden başga zat berilmeýär. İçmäge çay ýa-da ýandagy gaýnadyp çay edip berýärler.
Öňler kakadylan meýwelerden kompot berýärdiler. Indi kompot ediň ardy bedämeli. Çay ýa-da ýandakdan gaýnadylan suw berýärler diýip ofitser gurrun berýär. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ofitser esaty problemalaryň arasynda medisina hyzmatlarynyň aşy pesligini hem aýratyn belläp geçdi. Rotanyň medisina bölüminde ýagdaý iňňän gözgäni, dermanlary we ilkinji zerurlukdaky medisina serişdeleri ýok. Bar bolan ýeketek derman ýok. Ony kelle agyrdanam, aýakdaky giýjelikdenam we bedendäki dürli agyrlardanam ulanýarlar. Ketelen eskerler dermanlary öz hatawyna satyn almaly bolýarlar diýip azatlygyň gurrun döşäýtdi. Onun sözlerine göre aktual problemalaryň ýene biri eskerleriň egin eşigine degişli. Giyimleri ýamap giymek adaty bir ýagdaýa öwrülipdir. Etkerlere berilýän giyimleriň hili örenpet, ony bir gedek ýuwanyňdan soň solýar, diýilerde hem beýleki ýerlerde ýyrtylýar, ýamap giýmeli bolýar. Etkerleriň gündäki giyimleri ýylda 2 gedek çalşyrylýar. Oňa çenli etkerler gulluk borçlaryny ýamalan giyimde berjä edýärler diýip adatlygyň söhbetdeş aýdýar. Üstesine Türkmen harbiýetiniň sözlerine görä, goşundaky gulluk şertleri ofitserler üçin hem amatly däl. Ofitserleriň ortaça aýlygy 3000 manat, harbiýleriň en çemeti kriminalynan jaýlarda ýaşaýarlar. Köp halatlarda harbiýleriň maşgalalarynda diňe maşgala başy işleýär. Her aýda biz zordan gün görýäris. Köp ofitserler we kontrakt oýunçy gullukçylar kriminalan jaýlarda ýaşaýarlar. Olar jaý üçin iň adynan 300-400 manat çykda jedýärler. Maşgalanyň adygy üçin 2000 manat gidýär diýip harby aýtdy. Onuň türlerine görä käbirler milleg işläp hem özleri üçin adyk geçişdirýärler. Lewap vilayatynyň günorta etraplarynda Kydaýhan birleşiklerinde kartoşka ekmek mövsümi başlandy. Ýöne olaryň tas hiç haýsysyna döwlet tarapyndan tohumluk kartoşka berilmedi. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply habarçysy ýagdaý şeýle bolansa, şu günler kärenli Çydaýhanlaryň tohumluk kartoşkany öz hasabyna satyn almaly bolýandygyny aýdýar. Vilayatyň Sayat, Hojumaz we Dostluk ýaly etraplarynda kartoşka ekilip başlandy. Döwlet daýhanlary tohumluk kartoşka bilen üpçün etmedi. Kärenli Çydaýhanlar tohumluk kartoşkany özleri bazardan satyn almaly bolýarlar. Her 1 hektar yer üçin 2,5-3 tonna tohum gerek bolýar. Bazarda iň arzan tohumyň 1 kilogramy 5 manatdan bahalanýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 21 fevralda gurrun berdi. Ol kärenli Çydaýhanlaryň ýüzüňiz bolýan kynçylyklarynyň munyň bilen çäklenmeýändigine, olaryň tehnika, suw we dökün ýetmezçiliginden hem kösenýändigini aýdýar. Ekiş başlanan bolsa-da suw we dökün üpçünçiligi häzirde tas ýok, tehnika da ýok. Kärenliçiler hasylyň pes bolmagyndan alady edýärler diýip, daýhanlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy bellidi. Kärenliçileriň aýtmagyna görä, daýhan birleşikleriň resmileri kärenliçilere tohumluk kartoşkanyň berilmezliginiň, olaryň tehnika, suw, dökün bilen üpçün edilmezliginiň sebäplerini puluň ýokdugy bilen düşündirýärler. Daýhan birleşikleriň resmileri owa ýolbaşçylarynyň ählisiniň aýlygyny jemlese-de tohum almaga ýetmeýär diýip aýdýarlar diýip, Lewaply kärenliçileriň biri gizlinlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda daýhanlar döwletden alan kärenli ýerlerinde tawşyryk boýunça ekin ekip onuň hasylyny döwlete satýar. Bu şertname esasında döwlet daýhany tohum, tehnika, dökün we suw bilen üpçün etmegi boyun alýar. Ýöne soňky ýyllarda adatlyň habarçysy bilen gurrundeş bolýan kärenliçileriň ençemesi ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda tohum, tehnika, dökün we suw üpçünçiliginiň yaramazlygynyň şikayet edip gelýärler. Lewaply kärenliçiler gökbakça ekinleri ekmek isleýän daýhanlaryň bu kynçylyklardan başga-da daýhan birleşikleri bilen şertnama baglaşmak meselesinde hem bökdönçlüklere sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Kärenliçiler 1 ýyllyk şertnamany baglaşmak üçin daýhan birleşikleriň resmilerine para vermeli bolýarlar. Paranyň möçüri her hektar ýere ortaça 1000 manat diýilip kesitlenilýär diýip, Lewaply kärenliçileriň biri gurrun berdi. Adatlyk radiosunda şeýle ýagdaýlaryň haçan we haýsy daýhan birleşiklerinde bolandygy barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lewap vilayet häkimliginden hem kommentari alyp bilmedi.